Salam hormatly vatandaşlar, zdravствуйте, dорогие Turkmenistanцы. Men bugün şol ala jowjen yalak porsap, görene ay vatan dönügi, ay hain deyip gurlap görün, özüm binika doğun çağa yetim. Şun tarihini aydıp bereyin. Ol görün yerde porsap görün için nel? Onun yalak halop küçük üyürüp görünken, onun için yedemak. Bunu bir hakikatten bir neymen niren çağatı bir niren adam se Türkmen bir soruya sen özün ho niren adam deyip ne şoňala sorunna bir da sıfatından teredemde nohur adamsına meňdeşdi onyanç adamana aýtdylar şoň ijeti bilen kakanyň arasy ýaşy gaty uly özüm kakazy azatlykda işlenip haber geldi bana. Satlık kırlı değilen bir 1984 yıla Levap'ta doğun çağa. Ona kimin kakası? Azatlıkta işlep ürünlerden bir nazar ağa bakır. Yani güzel Huday verdiğimin kakası biz başka adam yeni bilemzak. Onu kim ka Levap'tan yiyip yöne aydılan gurrum şu. Bunu Antavrod'un bunu bu nerelerden çıktı? İkinci Cahan Vuruş'ta şotada tutulan adamlar var. Bunlar barılan hakları yurdun içine. Emma Oliyen şotada Jimmy Carter deyilen Amerikan prezidenti, o Sovet Soyuzu'nun Merkezi Komitesi'nin sekretari Leonid Ilyich Brejnev. Şu adam bunlar olimpiyadan geçirecek bolýarlar. Ine olimpiyadan geçirecek bolanlar onu daşar yurtdan bunların bir meseleni kaldırını näme üçin Ýewreýleri goýbereňiz geçecek bolýarmysa. Näme üçin öz ýurduňyza girecek bolýan adamlar goýbereňiz. Näçesi ýatyr Germaniýada, Ýewropada bular ýanky harby çaknyşykdan soň galan tutulan olary halk düşmanly ýylan edilen Stalin döwrüne ýurduna barı bilen aklara olary ýa Atuğraşya ýa hol aňyrda 25 ýylyp Sibir Petrimde gelip görmeli ol adamlar. Muňa garamazdan ýanky Brejnev bulara ruhsat berdi. Şoňa daýanyp ýanky Aman berdi Murat we ýende bir näçe adamlar olimpiyada dayanıp geldiler, Sovet Soyuzu'na geldiler, Türkmenistan'a gelip gittiler. Son eşten adamlar, eştenlerler bunun yönü. Şol gelenlerin içinde yende bir oğlun vardı. Yaş ol yaşırak, vurşun sonrağına bir neme giden. Özüm şol ya Nuhur ya da şol Livap adamsı adı Remezan. Çarif ya Kurbanov onum anık bilemek. Yönü şol ol önkü gelenler bir aman berdi Murat da gelip şol olimpiyada dayanıp şol olimpiyada deyip gelip gittilerdi. Emma olin bir Remezan ilan Galiya Levap'ta. Levap'ta Galiya da şol yankı şol icesi bilen kakadın arasının yaşı üzmürak deyilen gurrun şol. Şol adam geliya berde Türkmenistan'ı kalmakçı olya Remezan ilan. Onun 80-nji ýylda gelen adam şotayda şol çerjewdaki peduçilişede okap beren bir nohurly gyz bilen bir tanışyp bular söýüşýärler. Bular ýaşap başlaýarlar. Ondan bir 3-4 ýyl ýaşap muny maşin urýar. Indi bu gurunlar ýöne bir boş gurun öz-özünden toslap tapýar diýdirmejek bolup menen bir nirede bir çeşme bolmagy bir ýydarladym. Şol 80-nji ýyllarda gelenne azatlıkta aýratyn bir gepleşige mardy şol ýylyňa gaýdyşyk, ýurduňa gaýtmak şol diýilen ýalak bir şol ähimde aýdylan bir şoňalak bir gepleşige bolupdyr. O gaýdan adamlar amma nähili son görüp ýylyna gaçyp gidipdirarmy garaz şol gepleşige bolly bu zatlar barada onuň ýanky bir ýazyjy bardy. Yine şol bir kitap yazdı. O kitabı yazıp 1998'de mi 96'da çıkaran Murat Täç Murat diye. Şol kitabın dakılan adı Hatiralarım. İni şonum yankı yine de bir etnograf vardı. Marlı yigit Berdiyev Muhammed Berdi. O da şol berde daşarı yurtta yaşap yörün. O şon kitabını Rus diline tercüme etti. 1998-99 yılda çıktı şu kitap. Yine şolun içinde, şol gelip giden adamların içinde
şu yankı satlık kirliğin kakazan bolmalı şol. Kakaza deyilip şol guman edilyen adam şol iň bir yakın sebebi azatlıktan başka bir adamın tap bolunak anık maglumat kakaza azatlıkta işlen ejeden pedinstitutda okan nogurgıydı. Ene şol ikisinden bolon çağa kakazına maşin urya. Kakazın nämşin yurdun çınsan sebebi vatan dönügi hain yapıyor, nime deyip hasaplayalar. Men onu beýle hasaplamak, şu nähili gutoran bir gudullan it ödem köçöde jügjüllap beren mara gurju bolanyda. Men on kakasyna hiç sasan vatan dönügi diýmem. Sebebi ol wurş. Ikini jahan wurşun nämedigini maňa öz kakam gurrun berdi. Men hatta haram maşin kakasyna da diýmem hiç sasan vatan dönügi diýip. Sebebi on yol başçısı var, komandiri var. Tutup bolya el kaldırdılar, bolya inni onu çözeyen on kakasyan. Ol bir esker bolup giden adam. Owa. Inni men o zatları diýmerim. Ýöne bir ağzına tapan bokunu köçöden tapan bokunu dıkıp görün. Satlık kirlä diýen. Sen mar özüň binika çağa. Resmi saňa nikah bolmadyk. Doğrumy? Sen şu taýda şu kakan diýilen adamma maşin urupdyr. Ha? Ondan soň ejeňe de gün berilmendir. Owa, ondan sen o taýda dogýan bolyn, şu taýda sen 3-4 aýlyga seni nirde nähili saklanýanyny bilemek ýöne 3-4 aýlyk bolany seni atkaznik diýip berde Aşgabatda getirýärler. Gujuk, şagal. Seni 4 aylık kan şotak getirdiler. Sen ondan 3-4 yaşayansan şotayda boldun. Ondan sen nirak beripdirler mi, bermeyendirler mi? Sen şotayda atkaznik deyip azaplanman. Ha? Sen şu bolşunu, sen şu özün bir şuňaly kyn durmuşy görün çağa bolup yetişen bir inni birine yaranjak bolup halkın karşısına gitmen näme? Ha? Men sana ozalan bir aýtdym. Men muny ýöne ýerden niýemek ol haramzada, haram diýmek söz ol ýöne ýerden gelen aga. Men haram maşa haram diýen bolsaň özüniň haram eden işi üçin. Düşündürmi? Men şoň üçin ýan onu. A sen bolsa bara bir kakazyny diýemek onu. Haramdagy haramdag diýen bolsam, on özüm şol kakazam özü diýilke şoň oglunyň eden haram işini, agtygyny haram ýol bilen ýol başçylygy etdirýäni gören adam ol. Men onu hiç saçan halal diýmem ona. Ýöne sen 4 ýaşyňda balkana urudullun. Balkana nevitta köne, nevitta balkanawada bardın, şo taýda da 12 ýaşyňa çenli internatda boldun sen. O taýdanam 12 ýaşyň bolup dolansaň, ýende Aşgabatda döwletliler ýanky köşküne ertirdin sen. Ha? Gelişiňe de sen zehinli, bilimli, sowatly, esasa sen şu ýanky programist. 4 dilim sana okutmaly diýipdirler. Ors dilini, İngiliz dilini, Fransuz dilini, Arap dilini. Şol sen Türkmen dillerini maşaýyn 4 dil sana okutmaly etdiler. Ondan sen 14-15 ýaşyň dolanyny bu haram maşin öňüne çykyş edýän. Bu da yarapdyr sebebi o da şol kakazy şoňala kazapdan beren adam, ondan ýanky yetim galan, o da ondan şol döwletler öýden bir 42 sanak çağan saýlady. Senem marş olaň içinde. Sizem okutdular, sena programist etdiler. Şoňala sen programist edip şu özüm şo taýdanam sen okudulup armag edýän sen ýanky nirak gulluk edip niýede gulluk edenini bilemek, onu aýdybiljek gel. Ýöne gullukda sen ilki şu zwaniyalaňy şo taýda gullukda aldın. Gelşiňe de mıhman ýörüýte Antow müdürlüğiniň raýatlaryň ýygynyň ýyzarlama bölümine sen şotak işe geldin. Gelende de siz 42 sanak oglan şol aňyrdan gelen. Aňyrdan şol döwletli ilan öýden. Siziň bir ýol başçyňyz bar.
Ol harammaşı kevat gurlap yordu. Ay men eşigimi çalışıp ine başka hili yerlerde ben her yerde men çıkıp ne seyrediyen onun şu omoşu men siz bilýän näler öýtmäňmin hemme zady bilýän idi. Emma eden iş ütköşü işdäle. Hol bir ýanky Osman imperiýasyna şu mamlukluň edilýärlik bar hakliyetini öz halkynyň ýylan ýydarlamaga indi bu yol başçılarına, pagonlarına inanman sizden 42 adam edip yürüyte ayretin bölüm etti. Edil şol haram başın öz can penaları yalık. Dine şonu boyun molyan molsolur. Dine şol serdi ahire şolun bağını çözüyen dine haram başı. Edil sizinem ıkbalınız şonalık. Doğru. Ol yankı mun nemesi haram başın yankı bir ahranası bir can penaları mıhama degişli. Resmi yağdaydı. Yani hakikatte günü haramas çözüyenler şolun meselesini buyruk beriyanım şodur. Sizem şonalık bolunuz. Seni armadan gelen son rayet eşiğine okladılar dağ şovuza. Ha dağ şovuza gezip gördün sen. Ödem mara Türkmen pahta sistemasını işledin. Kim çıgıt satya, kim nämedya şotaydan. Onun sen şotaydı işle bir topar bulaştıran adamlar var onu son nesip bolsa var bir vakt bolunu täden kaldırar saydar sen näçe adamın ıkbalını yakanlığını senin makkı maşenikten artık maca adam değil. Senem şol gurcu it. Yani sen şotayda bir topar adamları yaktın. Onun yeni de şotaydan bir maglumat eşitip Balkan vilayetine valifede bir unyan harammaş ay sen oğlun tam kirlap gaz ne tuğru diye deyip şeytip üstüne nemetti. Hamala on özü bilen yanak. Ama hakikatta nehili geçiyedi şol iş. Sizin hemmeniz şol 42 adamın bolsa şol 41 adam yığınyalar maglumatı Türkmenistan boyunca dağdan alta çeni sizin yol başıyınız şol harammaşa yetiriyeceğini. Dağdan yette de şol yankı yol başçılar ile minister beyliklerle gürleşiyedi. Şonun yalak düzgüne sallı yurt ol. Ama 2006 yılın 27. zekavarına harammaşın canını cehenneme uğrattılar. Şon bilenim, edil şok yiyeceğin içinde sizin hemmenizi 40 oğlunu şol ediyen işinizden ayırdılar. Sebebi haramdağa siz yalak adamların izinden bip billap bilen adam gerekkel. Siz ona mı izinden izarladınız da? Şimdi bolya eğer de şol hakikattan bir halal yurt bolyan olsa onunla siz şotayda oğrini, cümrüyini çıkaran olsa abi sizin ediyen işiniz ne mi? Sizin kulluğu ediyeniniz oğur değil mi bulur? Bulun oğurlaşa bir Hudaý saklasın, yönü bulur hakiki oğrum değil. Bulur samazvaniz. Ol yani şu zonan gurrunlu şu bli***ne değil yani şol. Düşünüplü mi? On şu kulağından te doğduğuna başlayan yerini şeytir pis kevlin kesiyorlar. Şol özüne şoňaly at dakika diýip. Näme ol oğurdan bul oğurlaň näme tapawdy var? O nereden olara halal bolya beyliklerim haramzada bolýarlar. Ene şol hakda pikirlen. Sen ahiri var şu ikat tepşir arasına eşek ölür bolursun sen. Sen gurcu kol o bolurda var ulitlen arasına saklanabilmen ol bir yerde bir yankı ayak yoluna bir nemerek bağın aşağını danlıp bir giyişesine pişikler beylikler ete degmesin deyip saklanılyan sen. Sen bir Türkmenin tem değil sen. O gurci, şafka. Düşündün mü? Üyürüp görün. Şimdi senlik mesele şoňalak. Şimdi bu gezip ýörşüňe sen aşağıda geldin, sen dostun var, dostuna maşinini oğurladın. Gowadyp doýdun da muny alyp gaçdyň maşinini, ulu koçaň oğruna da avariýa etdin. Avariýa etdiň olin seni mıhamaň adamlary seni bir pabeg etdiler ýanky ay bir şol çaknışık bolan yerden maşinini taşlap kaçan adam edip seni Bayram Ali'nin simyorkosyna şo türmäe salyp
Şotayda rayet eşiğine işlep biren adam ettiler. Şotak barıp näme iş ettin sen? He? Ha bağırlan oturyan jaylarına odal babışka da bu yankı nemeti divarları. Onu stukaturk ettiler de içine de juçok koyan kim sen değil mi? Ha? Şolar dinlemek için. Ne sen edip biren yiyişin. Sen katıken adamın bağtına yatan bağtına cevap versin. İnni sen öylünün senini polisiya bir mıhıman kapitanı. Doğru mu? 5 sanağım çağan var. Yani yüreğin sen mümkünlet dura. Hinine de su gidip var ya. Sen 5 sanak çağan nirde bukçoğun bilen ak. Sever küçükken yetimliğin nemedin sen gördün. Çağan yetim kalır diye korkuyan sen. Ha? Sen bir edip gören işin nemi, öz halkını satıp, onun görecek bolan günün nemi, halkın yigrencini kazanıp. Ha? Hana Ak Murat Recepov. Sonuna çendirdi. Ne için dıktılar beylek? Ha? Köp bilye. Senin gün kän milyansın. Köp saada cevap berýänsiň. Ahir barmaly toçkan şodur. Bu prokurorluň, bu pagonluň hemmesi ýyry giç barjak yer şodur. Hatta vara gize unni şoňa vara edin namaz okan ýalyk şoň bilen mara şoň işini ılgap berenim bolsa. Gün-günden onuň bilýän maglumatlary, eden işleri, bulaşan gany, bulan köpelýärde onuň ertir ýene-de haramdaga garşy şaýat şolur. Olar aýyrmaly bolýar. Eger dol düzüli, halal ýoldan ýören bolsa, bu adamlara degmezdi. Mani deger. Hani Müýlükov? Hani galanlary? Attaýbam gider. Attaýb sana diýen, senem gidersin. Özüňem bilýänsiň, gatulok däller. Şolary bastyryp ýörkäňe men sana çykyş edip aýtdym şonu. Inni bir yankı satlık kırla diyen, sen satlık kırlı, sen ağzını doldurup ol haramzada, ay hain deyip, sen golca pekirlen ediyen işini. Ha? Dinden çıksanam iyilden çıkma diyorlar, sen iyilden çıkacak bolyan. Men senin taki muğlen mara kutororunu etmeyin. Sen bu çağaş para ol, kartinkacıklığın ya yine de bulur haysisi neyeme. Hay zıbbuk deyse. Senin ken öktü, senin halal şu devleti işler neyip giden adamlara bir seyretsin. Ha? Sen onların bazan iyisi yok. Ha? Kimin haypı geldi şolara? Oğudun nepede çüre bölülür. Aç, çüre bölülür. Sen baran oyunun katı hoplu oyunlar. Qoğluk bilen kutormaz. Düşündün mü? Halkın hakkı var. Narod imeyip brava.